Türkmenistanyň prezidentiniň şu ýyl halkara aýallar güni münasibetli beren sowgady 60 manatdan ibaret. Bu resmi kurs boýunça 17 Amerikan dollarynyň gara bazyryň narhyndan 3 dollara barabar. Bu pula şu gün Türkmenistanda köp zat satyn alyp bolmaýar. Emma ol meselem 3,5 kilogram sowgana ýa-da 5 kilogram una ýetýär. Emma adatça şeýle ujypsa sowgat dabaraly ýagdaýda gowşurulýar. Onu alan zenandar özleriniň prezidenti aşy minnetdarlygyny köpçülikde bildirmäge we hususan da ýüzüne syýlmaga mejbur bolýarlar. Prezidentiň adynan zenandar 60 manat mukdarda pul sowgady 1-nji we 6-njy mart aralygynda dabaraly ýagdaýda gowşurlar. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň 24-nji fevralda gol çeken buyrugyna görä sowgat diňe işleýän aýallara, pensiýalyan zenandara we okuwçy gyzlara şeýle de çağılar baglaryna gatnaýan gyzlara beriler. Ýurdun galan aýal iratyna prezidentden sowgat berilmeýär, işlemeýän aýallara, mektepde okumaýan çağılar baglaryna gatnamaýan gyzlara şeýle hem hususy kärhanalarda zähmet çekýän aýallara odalky ýyllarda bolşýaly pul sowgady paýlanmaýar. Döwlet edaralaryna we kärhanalarynda sowgady gowşurmak üçin taýýarlyklar işleri başlandy. Adatlyň Libapdaky habarçysynyň sözlerine görä, bu regionda pul nakt görnüşinde gol çektirilip beriler. Habarçymyz köpleriň bu sowgatdan uly şatlyk duýmaýanlygyny sebäbi mukdaryň azdygyny belliýär. Şeýle de bolsa prezidentiň adyndan beriljek pula käbir zatlary satyn alyp bolýar. Häzirki wagtda Türkmenistanda 60 manada hususan da aýallar üçin şu sanawdaky haritlaryň käbirini satyn alyp bolýar. Habarçymyz bu pula kiçirek gül destesini aýallar üçin arassaçylyk serişdesiniň 3 gutusyny üste çykyşypygy, köýnek üçin keşdeli ýakany ýa-da bir köýnek üçin matanyň üstten bir bölegini satyn alyp bolýanlygyny aýtdy. Adyk önümlerine gedek gelende 60 manat 1 kilogram et ýa-da balyk satyn almak üçin yeterlik däl ýöne başga önümleriň käbirini satyn alyp bolýar. Hususan da 3 kilograma golay tüvi, 2 litr ösümlük ýagyny, 450 gram metka ýagyny ýa-da 3,5 kilogram sowgany satyn alyp bolýar diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanda aýal gyzlar her ýyl prezidentin pul sowgady alýarlar. Sowgady gowşurmak dabarata adatça döwlet telewizionyasynda görkezilýär. Dürli ýaşdaky aýallaryň prezidentiň sowgady üçin minnetdarlyk bildirip onu ýüzlerine syýlandygy görkezilýär. Odalky ýyllarda pul sowgadyny gowşurmak dabarata kiçi ýaşly gyzlar üçin hem guralypdy. Çağalaryň pul alyp minnetdarlyk bildirişi we ulular bilen deň derejede onu ýüzüne syýlmagy döwlet telewizionyasynda görkezildi. Resmi matbuatda habar berilýär, halkara aýallar güni münasibetli aýal gyzlara pul sowgatlaryny gowşurmak tejribesi Türkmenistanyň prezidentiniň 2019-njy ýylyň 27-nji fevralyndaky karary esasynda alınıp barylýar. Türkmenistanda aýallara mart aýynda pul sowgatlaryny bermekdäbi ýurdun ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazowyň döwründe başlanypdy. Başda bu martyň aýagynda Nowruz bayramyna gabat berilýärdi. 8-nji martda halkara aýallar gününi bellemek tejribesi 2008-nji ýylda Türkmenistanyň ikinji prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow tarapyndan dikeldilipdi.